Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýakynlykda ýaňky Hazrahun Nurudy tagsyrylar bilen biz eden munazaramyzy hulasa bir maslahat bilen Fezaý Mejazyda ol Telegramda ýaýrapdy, dogry ýaýramadygy derekli Instagramda-da muny ýaýratdyk. Onsoň şoň ahyrynda mubahile boldy. Mubahile diýenleri bir-biriňe betdoga etmeklik. Ona gadar musulman doganlarymyz şuny berdaş edip, bu näjire bolýar diýip, gaşyny çitip, şuňa her bir gaty narahat bolup bererler bar diýýär arada. Musulman doganlarym gözel dykgat ediň. Şu bir zat ki pygambarymyz edipdir kafirler bilen, ýani etjek bolupdyr, gelmäpdirler. Mesihide orta gelýärler. Pygamber Hudaý sana munazara etýärler. Jogap berip bilmeýärler, utdurýarlar. Ertir mubahil etme bolýar, ýa-da bu doga etmeli. Ýa Allah her kim hak bolsa, Şony hefazat et, gory, nahak-da bolsa nabud et diýen doga. Allaň lanaty bolsun şoňa, Alla sana näme etse-de bolýar. Şonda uly gorky gelmeýärler, Pygamber sallallahu aleyhi aýtdy, eger gelen bolsa, şu ýaýlak şu ýene şudan bir şolaň barasynda bir oturan ýeri bir zady bolmasam, şu durşundan şu durşuna odalardy diýipdir. Gelmeýärler. Pygamberimiz şuny kafir edipdir. Ondan bärde-de musulman doganlarym, Hanefi mezhep da biz. Kitapdaky bar zat bar etmeli, ýok zat ýok etmeli. Kitapda-da bar zat. Reddul Muhtarda Babul Murtedde-de geligili we ýene bir ýerde şu huzur zehnimde ýok geligili kime gerek bolsa men ibereýin. Kitapdaky ba gürrüň şerigatyň ejaza beren zady musulmanlar bilen. We şu dertule taryhy islamda musulmançylygyň da arasynda ähli hak bilen ähli batylyň arasynda bolan zat musulman dogan. Bir bolan zat ýani. On şol edilýän doga ol hakykatdan öz janyndan geçmek. Şon biz otak munazara barýas. Ola külen ähli sünnetden haryç bolupdy. Milleti külen gomrahyýa salgyly. Meň uly maksadym näme? Ki şu tada şu bu da ol şu munazara kabul kylman töketjekdik ahy. Ha. Özi ilerletdi beter mubahile diýip. Mundan soňram da kim ilerlände musulman dogan şi şerigat taýdan şuňa ejaza bar. Şeýtmeklige. Ýöne bi türkmen iliň arasynda bir musulmançylyk bar. Şuny düşünmejek bolýar. Biz bir garşy ýerden çirim kyýamata gitýäs. Ha, hemsaýaň tawugy haýada girdi, burup aýagyny döwüp oklap goýberýärler wagt haýatynda. Bir 100 müň tümenden çirim oýuldan oýul gahar bolup kyýamata gidip bererler bar. Dünýä gezek galsa biz galtaman. Gaýgyramzak aslan. Gözeş töwren az. Kyýamata gidip beren kän, dawalaşyp beren kän, şikaýatleşip beren kän. Dini gezek galsa sofi. Aý ýok, ganym bolsa bolar. Beýtmelidir, näme beýtmelidir? Milleti gümrah edip durlar. Milleti gülen ähli sünnetden çykaryp durlar. Milleti gülen malahym kafirçiligiň haddine eltip durlar. O sen şyň gapdalynda sen ketlemänjek durmaklyk. Ha. Munazir tawlamaly, nagadar zatlar bolýar, munazir bilen sawulmaýar. Hudaý talak salaňda Hudaý tala bellisini etmesi bar. Özi kabul edýär. Sen Seyfiye bilen biz munazara etdik da. İnşallah öwdekde onda munazarasyny goýaryn. Şonda da mubahale boldy. Şonda da doga boldy. Şu edilen doga elhamdülillah da kabul da boldy. Olar diýdiler biz nahak bolsak bizi çaşyr diýdi. Elhamdülillahi vel minne şonda gaty çaşlyşyla. Eger sen ýeke hindi bu wagt garaz beýle şene üýşürip hawa arkalaşyp Pakistan bilen adam şo tarapdan adam getirip garaz üýşüräjek bolýarlar ýöne üýşen ýok ýöne elhamdülillahi vel minne. Onam şo daýy musulman doganlarym sözüniň gysgasy. Dünýä gerek galsa biz uruşýas, dawalaşýas, şikaýatlaşýas, kyýamata gitýäs, taýaklaşýas, göter-ha göter, ýüzüni görjekge, ýüzi gözünden bizar, ýene bir zat. Ýa şu dünýäň gürrüňi, äpbergiljek dünýe. Äpbergiljek dünýe. Emma dine gerek galsa, biz sogap sürümäýli. Dinde-de şuparym jandan geçmek bar. Dinde-de gygyryşmak bar. Dinde-de uruşmak bar. Dinde-de oklaşmak bar we dinde gylyçlamak, gylyçlaşmak, gylyçlaşyp, gylyçlaşyp uruşmak hem bar. Jeňgi Seffeýn kim bilen bolupdyr? Biz görgüsiz-de bu zatlar bilýäňmi? Ine işi bäş wagt namaz okyp bersek bolar diýipdirler bize. Jeňgi Seffeýn kim bilen bolupdyr? Kafiriň arasyndamy? Musulman bilen bolupdyr. Jeňgi Nehrewan kim bilen bolupdyr? Jeňgi Jemel nämäň üstüne bolupdyr? Nämäň üstüne bolupdyr şu zatlar? Taryh yslam sen gitde görde Hezreti Ymam Azam zyndanda ölüpdir. Kim üçin ölüpdir? Näme üçin ölüpdir? Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh näme üçin urlupdyr? Näme üçin ýenjilipdir musulman dogany? Onuň şu taýdan biziň bu duýgymyz ki diýanete gerek galanda biz sogap sörüp, dünýämize gerek galsa şu suratynda galtamançylyk etýäs. Muny musulman dogan gaty ýalňyş. Allah taala bize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.